Milli iqtisadiyetimizin çal tepkinler bilen ösmegine münasip goşunt goşýan Agaýany hususy kerhanasy gerli çyýmalyň hasabyna gurulşy önümlerini öndürmekligi ýurdumyzda ilkinjiler bolup ýoly goýan toplumdyr. Kuwatly kerhanaň önümçiligi üçin gerek bolan çyýmalyň 70 götermi Babadaýhanlarymyzyň bereketli topragymyzdan ýetişdirgen gowaçalarynyň ballaklary bolup, galan bölegi agaç gyranylardyr. Gowaça çöpi hemde agaç gyranylar bolsa ýurdumyzyň çäginden, oba hojalykçylardan hemde telekeçilerden bellenlen tertipde satyn alynýar. Bu kerhanaň ýyllyk kuwatlygy 20 000 metr kub agaç gyranylarynyň diqqatlandyrylan gatlagyny öndürmekden ibarat. Önümçiligiň iş tepkinine döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýan bu hususy kerhanaň işçileri, tarp edijileri ýokary kiýilli, ekologiýa taýdan arasy gurulşy önümleri bilen öpçün etmekligi baş maksat edinip, gujurly zähmet çekerler. Bäteşligi ukyply önüm öndürgen hususy kerhanaň umum tutýan meýdany 3,5 gektar bolup, onuň çäginde gurulşy önümleri, ýylmaýjy, laminirleýici hemde barlykhana bölümleri ýerleşýär. Bu bölümler ýokary tehnologiýaly enjamlar bilen öpçün edilipdir. Agaç gyranynyň diqqatlandyrylan gatlagyna taýýarlamak üçin derur bolan ýerli çyýmal, erkençi nowatda barlykhana bölüminde gözden geçirilip, onuň diqqatlygy, çyýgyllygy barlandyr. Soňra önümçiligi goý berilýär. Gowaça ballaklary iri we maýda görünüşli ugradyjy enjamlarda ugradılıp, oňa ýürüti ýelim garylýar. Soňra ýokary we gazgyn basaçly enjamlardan geçirilip, kesiji enjama barýar hemde ölçüge laýyk kesilip, taýýar önüm görnüşine getirilýär. Bu ýerde önümleň ýüzüne dürli renkli laminat örtügini tutmak işlerim täzeşikli ýola goýulýar. Agaç gyranylarynyň diqqatlandyrylan gatlagynyň ýüzüni örtmekde laminatyň ýüzden gowrak görnüşiniň ulanylmagy gurulşy önümleriniň hil derejesine hasam ýokarlanyrga. Ýokary hilli taýýarlanylýan dürli renkli önümler dürli görnüşli mebelleri, tekçeleri, kapylary ýasamakda, diwarlary örtmekde, beýleki gurulşy işlerine ulanmak üçin niýetlenendir. Daşary ýurtlardan getirilýän gurulşy haritlerden epesli arzan bolan bu önümler özüniň ýokary hilligi bilen hem tapawutlanýar. Bu kerhana raýatlary iş orunlary bilen öpçün etmek bilen birlikde eçerki we dünýä bazarlaryna bu önüme bolan esligi kanagatlandyrmaga uly ýardam edýär. Türkmen telekeçileriniň ihlasy bilen bina edilen bu kerhanada her aýda ýokary hilli gurulşy önümleriniň uly tapgyrlary öndürilýär. Häzirki döwürde Agaýany hususy kerhanasy özüniň ýokary hilli we ekologiýa taýdan arasy bolan gurulşy önümini Özbegistana, Täjikistana, Kyrgyzstana, Awganistana eksport edýär. Ýurdumyzda gurulşy önümleriniň bolçulugyny öpçün etmek baradaky işlere münasip goşuntlaryny goşýan bu hususy kerhananyň telekeçileri ýurdumyzyň hususlygyny ösdürmek barada uly işlere alyp barýan hormatly prezidentimiz arkadaky gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.